Sizin üçin ajaýyp täzelik. Deňsiz taýsız ýeketäk Katmer kafesi inni 2 bolly. Gözel awada deňiň sergin kenarynda Katmerin täze nokada açyldy. Bu kafe öz owdurlygy, rahatlygy, ýakymlylygy bilen sizi hayran galdyrar. Inni Tomusda dynjalmaga gidenizde siz Katmerin daky tagamlaryndan ödüňe bolmasyňyz. Serdar mihmanxanasynda yerleşýän täze Katmer kafesiniň özboşlugy, interieri, dizayn aýratynlyklary hemmesi diňe sizin bir ýerde rahat dynjalmaňyz gözüňizi tutup durmadan. Bu ýerde siz isleseňiz kafeň içinde oturup bilýäňiz. Isleseňiz daşyna, deňiň kenarynyň gözelligini synlap, arasy howada dynjalman bilýäňiz. Deňize has goloý bolmak isleýän müşteriler bolsa, Ýörüýte Pirste suwun üstüne gurnalan ýerde oturup, mawy deňizi synlap, tolkunlaň sesine diň salyp bilýärler. Kafede size ködürlenjek tagamlaryň iň esasy hemişekler ýaly onuň özi bilen atdaş türk süýjüligi, Katmer bolup durýar. Siz öz söýgüňizi gazanan Katmerlaň lezzetini inni dynjalşda da duýup bilýäňiz. Isle maşgala bolup geliň, isle dost ýarlaryňyz bilen tapawdy ýok. Katmerde geçiren her bir fursatyňyz siz üçin bayramçylyga öwürler. Bu kafe uly kiçi islenlik adamyň göwlünden turar. Bu ýerde hemme zat sizin üçin. Çünki siz kafeň esasy gymmatlygy. Sizin rahat, gowy dynjalmaňyz üçin bu ýerde ähli şertler döredildi. Dada agdyňdan gitmejek tagamlar, şirin nygmatlar, başga hiç ýerden tapyp bilmejek süýjülüklerimiz, owadan ýer, ýokary derejeli hyzmat, iň gowy dynjalş üçin bundan başga näme gerek? Katmer sizde diňe ýakymly ýatlamalary hemem bu ýere ýene kökman gelmek islegini galdyrar. Şoň üçin kafe bir gezek gelip görürler, onuň hemişelik müşterisini ögürleýärler. Asyl Katmer'e gelip gördüňizmi? Kökman ýelim. Tomuska dynjalşyňy deňiziň mylaýym suwy, sergin şemaly, owadan görnüşleri hemem elbetde Katmer'in datly tagamlary bilen belan. Katmer deňsiz taýsız ýeketäk. Diňe sizin üçin.